Marynyň dürli etraplarynda çağırış boýunça harwy gullugy geçýän eskerler mejburi paýta ýygymyna çekilýär diýip garaşsyz habar serişdesi habar berýär. Bu habar Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasarynyň paýta ýygymynyň henisem dowam edýändigini mälim etmeginiň ýa-da gawat geldi. Türkmenistandan Alternativ Habarlar neşriniň 3-nji dekabrda çap eden maglumatyna görä, harwy egin eşigindäki eskerler Ural we Kamaz kysymly uly ýük loglarynda paýta meýdanlaryna getirilip, olardan paýtanyň galan böleklerini ýygnamak talap edilýär. Biziň synçymyz bu suratları Marynyň administrativ merkezinden 15 kilometr uzaklykdaky Mary Gres pasyolugynyň golaýynda düşürdi. Yerli daýhanlaryň biriniň ekin meýdanyna 40 töwereg eskeri getirdiler. Käbir eskerler egin başyny hapalamazlyk üçin penjegini çykaryp diňe maýkaly paýta ýygdylar diýilip neşriň maglumatynda bellenilýär. Neşir kärinçi Nureldiňiň sözlerine salgylanyp, paýta mögsüminiň ahirinde hakyny tutarýaly adamyň hem tapdyrmaýandygyny, sebäbi 1 kilogram paýta üçin 20 teňe töleg tölenýändigini we sowuk howada hiç kimiň bu narha paýta ýygmak islemeýändigini belleýär. Dürli sebäplere görä paýta ýygymyny dolu tamamlap bilmedik kärinçiler harby bölümleriň ofitserleri bilen ylalaşýarlar. Ýygylan 1 kilogram paýta üçin 20 teňe tölenýär. Ýöne bu töleg eskerlere däldi, ofitserlere gowşurulýar diýilip neşir ýazýar. Habarda neşiriň ýurt içindäki synçylarynyň çağırış boýunça harby gullugy geçýän eskerleriň mejburi paýta ýygymyna çekilmegi bilen baglanşykly ýagdaýa Daşowuz welaýatynda hem duş gelendigine üns çekilýär. Daşowuzyň Garadaşly owasynyň golaýynda ýerleşýän harby bölümleriň komandirleri eskerleri Gurban Sultan eje etrawyna degişli 3 kepderi sewitiniň golaýyndaky paýta meýdanlaryna alyp gitdiler diýilip habarda aýdylýar. Bu maglumatlar 30-njy noýabrda wice-premier Esenmurat Orazgeldiýiň paýta ýygymynyň henit hem dowam edýändigi, ähli ýetişdirilen hasyly iň soňky hanasyna çenli ýygnap almak üçin degişli çäreleriň görülýändigi barada prezident Gurbanguly Berdimuhammedow beren hasabatynyň ýa-da gawat geldi. Türkmenistanda paýta ýygymyna resmi taýdan 31-nji awgustda badalga berildi we 9-njy noýabrda döwlet resmileri ýurt boýunça 1 million 50 000 tonnadan gowrak paýta ýygnalyp, bu ýylky borçnamanyň ýerine ýetirilendigini eglan etdiler. Emma ýurtda paýta plan borçnamasynyň ýerine ýetirilip, hasyl toýunyň toýlanandygyna garamazdan howanyň temperaturasy 0,5 gradusa çenli ýetýän şu günlerde budjet işgärleriniň we eskerleriň mejburi paýta ýygymyna çekilmegi barada Adatlyk radiosu we garaşsyz habar terişdeleri ýygyderli habar berýär. 26-njy noýabrda Adatlyň Mary welaýatynyň habarçysy taýtawadarly ýygymçylaryň gozasy açylmadyk gowaçalar açyp, olaryň henüz bişmedik çyg paýtasyny hem ýygmaga mejbur edilýändigini gurrun berdi. Beýleki bir habarçymyz hem Daşowuz welaýatynyň Könürgenç, Mary welaýatynyň Türkmengalap, Lewap welaýatynyň Halaç etraplarynda paýta ýygymynyň noýabr aýynda hem dowam edýändigini aýdypdy. Sentýabr we oktyabr aýlarynda Adatlyň habarçylary Daşowuz we Lewap welaýatlarynda mekdep okuwçylarynyň paýta ýygymyna mejburi çekilýändigini habar beripdiler. Halkara hukuk toparlary Türkmenistany paýta ýygymy kampaniýasy döwründe mejburi adam zähmetinden peýdalanmakda indi ençe mil bäri tanqid edip gelýärler.